Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehribon tomoshaçilari. Atavatan xabarlar gepleşimizde sizin ähli hoş gördük. Hormatly tomoshaçylarymyz, bugün biz size halkara uçur gatnawlary barada käbir maglumatlary, şeýle hem daşar ýurtda bilim almak isleýänleri gyzyklandyrýan xabarlary ýetirmek isleýäris. Türkmenistan aviakompaniyasy Russiýadan Türkmenistana amala aşyrylýan gatnawlarynyň biletleriniň online sewdasyny amala aşyrýar. Moskva Türkmenbaşy ve Kazan Türkmenawat uğurlary boýunça gatnawlarynyň biletlerini Türkmen manadynda satyn almak bolar. Eýfem biletleri haýsy saytdan satyn alyp bilersiňiz. Ma'lum bolşaly, Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçar gatnawlarynyň üstü bilen daşar ýurda uçmak isleseňiz, biletleri öz milli pulymyzda manatda Turkmenistan Airlines.tm saytyndan satyn alyp, ony Altınasır bank kartyndan tölemek bolar. Inni Russiýadan Türkmenistana uçak bolsaňyz, onun biletleri agzalan saytdan manat bilen hem satyn alyp bolar. Mundan awval biletleri diňe Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiýanyň çeklerini hereket edýän agentliklerinden Rus rublyna satyn alyp bolýardy. Owal hem habar berişimiz ýaly 2023-nji ýylyň fevralyndan Türkmenistan aviakompaniýasy Moskva Türkmenbaşy we Kazan Türkmenawat uğurlary boýunça gatnawlarynyň biletlerini 30 götürüm arzanlatdy. 2023-nji ýylyň ýanvar aýynda biletler arzanlatyşsyz satylýar. İstanbul ve beýleki uğurlary barada hem ýakynly biletleriň bahasy we milli pulla satyn almak barada size goşmaça maglumatlary ýetirir diýip garaşýarys. Öň size habar berişimiz ýaly Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy hem Türkmenistan uğurlu biletleriň bahasyny birnäçe gezek arzanlatdy we gatnaw sanyny hem artdyrdy. Halkara uçar biletlerinin ente hem arzanlamagyna garaşylýar. Mehribon muşdaklarymyz, eýfem uçuş rejesi nähili? Russiýadan Türkmenistana uçuş rejesi şeýle. Moskva Türkmenbaşy T5704 çarşembe günleri uçuş 00:15 gonuş 05:35'de. T5710 anny günleri uçuş 10:35'de gonuş 15:55'de. Kazan Türkmenawat T5736 duşanbe günleri uçuş 00:35'de gonuş 06:05'de. T5738 perşembe günleri uçuş 11:00 gonuş 16:30. Hormatly tamaşaçylarymyz, bu habarymyz esasen hem häzirki döwürde orta mekdebiň soňky synpyny okuyan okuwçylar we olaryň enatalary üçin orta mekdebi 1-2 ýyllykda tamamlan ýa-da ýokary okuw jaýyny gutoryp daşar ýurtda magistrik we doktorluk derejesini almak isleýän oglan gyzlarymyz mundan soňra biziň saytymyzda halkara bilim, öz ýurdumyň ýokary okuw jaýlary hakynda bilim ve dürli ýurtlardaky talip haklary baradaky maglumatlar, şeýle hem daşar ýurtda okuw tamamlap gelenler üçin diplom täsdiq etmek baradaky habarlary, video habarlary ýygyder berip durarys. Şol sebäpli Atavatan TV YouTube kanalyna agza boluň. Video habarlary aňsatlyk bilen tamaşa etmäge mümkinçilik berýän atavatantv.com saytyna hem gelip duruň. Mehribon ýaşlar, Türkiýede bilim almak barada. Eger de araňyzda Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onda siz Türkiýe burslary diýip bilinýän Türkiýanyň hökümeti tarapyndan siziň okuw, ýaşaýyş we halkara uçar biletiňiz üçin edýän şeýle hem aýlyk belli bir möçberde nagat pul görnüşinde stipendiýa berýän talip haqqy maksatnamasyndan peýdalanyp bilersiňiz. Biz bu barada has giňişleýän maglumaty özüne jemleýän video habary size ýetirer. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatantürkmenistan.com saytynyň bu maglumatlary okap bilersiňiz. Ayda 1700 euro talip haqqy bilen dünýäniň öfen ýurtlarynyň biri bolan Fransiýada okumak isleýäňizmi? Onda siz bu barada giňişleýän habary saytymyzdan tapyp bilersiňiz. Ertir size ýetirjek video habarymyzda hem has giňişleýän maglumatlary berer. Bu habarymyz bolsa ýurdumyň ýokary okuw mektepleri bilen baglanşykly Türkmenistanyň Ferhet institutyna 2023-2024-nji okuw ýyly üçin okuwa çagyrýar. Ferhet institutyna dalaş ýerleri seçip almak we resmi namlar kabul etmek işleri 2023-nji ýylyň 25-nji martyna çenli geçirilýär. Bu barada hem aýratyn video habary size ýetireris. Hormatly tamaşaçylarymyz, halkara okuw resmi namalaryň terjime hyzmaty makul terjime. Fransiýa we Türkiýede bilim almak isleýän talipleriň resmi namalarynyň dogry we takyp terjime edilmegi wajyp bolup durýar.
Şu maqsad bilen Fransiyada, Türkiýede we dünýäniň dürli kunjagini bilim almak isleýän talipler halkara okuw resminamalaryň terjimesi ulgamyna ýürütilýän Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezine ýüz tutup bilerler. Makul Hyzmat Terjime Merkezi Aşgabat şäheri Aytak ýübileyini köçesi A blok. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, eger-de siz ýurdumyzda bolup geçen täbirliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, Atawatan TV YouTube kanalynyň daşlaşmaň, şeýlehem Atawatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atawatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.